Adiyat suresi. Adiyat suresi Mekke'de inen surelerden ol 11 ayetden ibaretdir. Surenin adı ilkinci ayette agdalyan ve yuruk atlar manitini anladayan Adiyat sözünden alınandır. Bu surede adamdadyň bigadyrlygy, kıyamet gününde ehli giydiğin atların eşkar edilecekliği beyan edilýär. Rahman ve Rahim bolan Allah'ın adı bilen, haslap çapýan, nalları bilen uçkun çıkaryan, daň bilen düşman üstünde okturlayan, ol yer todana garyan, şeýdiben düşman toparynyň ortasyna girýän atlara kasam bolsun. Takyk insan perwerdigarına bigadyrdyr, näşkürdir. Takyk muňa onuň özi hem şaýatdyr, bilýändir. Takyk onuň insanyň mal mülke bolan höwesi ören uludur. İnsan adardakylaryň direldilip daşyna çykarlan wagty, yüreklerdäki zatlaryň ýüze çykarlan wagty, ýagdaýlarynyň nähilli boljagyny bilmeýärlermi? Elbette, şol gün özleriniň perwerdigary olaryň eden ähli işlerinden habardardyr.